Salam hormatly adamlar. Siz bilen Allah berdi Taýewiç. Sahypamda sizi hoş gördüm. Bugün 13-nji sapamyza geçeceğiz. 13-nji sapamyzda burç we burçun görnüşleri diýen temany geçeriz. Indi burç näme? Bir nokatdan çykýan iki san şöhläniň emele getiren figurasyna burç diýilýär. Ýa-da surata seredeliň. O nokat bir depe boldy. Bir nokat. Şondan çykýan iki sany şöhle. O A şöhle ve O B şöhle. İki san şöhle çykdy ve A O B burç emele getirdi. Indi üns beren bolsaňyz men O depe diýdim. A O B burç diýdim. Burçta iki sany tarap bar ve bir sany depe bar. Taraplarda özüniň harplary ýerleşýär. Mysal üçin bir tarapynda A, bir tarapynda B. Burç okulan wagty O A B ya O B A diýip okulmaýar. İlki bilen tarapdaky harp okulýar. Soň depe okulýar. Soň ikinji tarapdaky harp okulýar. Meselem B O A ýa-da A O B. Bizde şu ýerde O depe, A bilen B gapdal tarapdaky harplardyr. Indi burç düşünükli bolsa, bissektrisa diýen düşünje hem bardyr. Bissektrisa näme? Bissektrisa diýmek burçun depesinden çykyp, onu deň iki bölege bölýän şöhle bissektrisa diýilýär. Ýagny bizde ýanky A O B burçumyzy aldyk. Şonuň O depesinden A O B burçy deň iki sany A O D ve D O B burçlara böler, ýagny O D şöhläni geçirdik. Onda O D şöhlämiz bizde bissektrisa boldy. Indi burçun 4 sany görnüşi bar. Ýazgyn burç, kütök burç, gönü burç, ýiti burç. Ilki bilen ýazgyn burça seredeli. Burçun gapdal taraplary bir-birini gönü çizgiçel doldurýan bolsa, onda ona ýazgyn burç diýilýär. Ýagny A O we A B şöhleler bir-birini gönü çizgiçe doldurdy. Ve şoň üçin şol ýazgyn burç boldy. Ýazgyn burçun ýarysyna gönü burç diýilýär. Ýagny ýazgyn burç men deň iki bölege bölýän, oňa gönü burç diýilýär. Şu ýerde gönü burçun çizgisini çizdik. Indi gönü burçdan kiçi bolan burçlaryň ählisi ýiti burçdur. A O B şu ýerde çizgimizde gönü burçdan kiçi bolan burç çizdik. Bu da ýiti burç boldy. Gönü burçdan uly bolan burçlara kütök burçlary diýilýär. Ine gönü burç ve şondan uly. Şol sebäpli kütök burç. Başgaça aýdanda kütök diýmek galamyň uju kütöklenipdir. Ýa-da galamyň uju kütök bolupdyr. Onda seretsek bizde A O B burçun uju kütök bolupdyr. Ýa-da galamyň uju ýiti diýsek, onda A O B burç seredik ýiti bolupdyr. Şoň üçin muňa kütök burç, muňa ýiti burç diýilýär. Indi burç belgisi näle? Burç belgisi öňünden şeýleje belgi goýulýar. Ol kiçidir däldir, ýaňyşmaň. Ol burç belgisidir. Kiçidir belgimiz şul uju ortada ýerleşýär. Ve şu nokat bilen şu nokat ikisi dik çizgiň üstünde, ikisi hem bir dik çizgiň üstünde ýerleşýär. Burç okulanda taraplar ilk okulýar, şoň üçin taraplar birinji ýazylýar, bir tarapy. Soň depe ýazylýar, soň ikinji tarap ýazylýar. A O B. Şunuň bilen burç diýen düşünjämizi geç gutarduk. Sapamyzy hem geç gutarduk. Özüňize bir öýüş belläp alsaňyz, indi öýüşiňizi belläň. Depteriňizde O nokaty belläň we depesi O nokatda bolan ýiti burçy, gönü burçy we kütök burçy çiziň. Üçüsi hem bir çizgide bolmalydyr. Bir çizgide O nokat belläp, şonda gönü burç, ýiti burç we kütök burç çizip bolar. Şunuň bilen biz sapamyzy geç gutarýarys. İşleriňizde üstünlük arzu edýän. Bola sag bolun.